Yen yani önümlörünün yokor hiyliligü ilen ilat arasında giyindin tanalya. Bir yarım hektar goly meydan yerleşen dünyanın en kämil tehnologik enjamlar oturduran bu kärhanada ilatim köpüs sewildirgen hujuluk önümlerinin çygyrlı sipurguşlaryň 12 görnüşi, polietilen torbalarynyň bir näçe görnüşi öndürilýä. Haft taqyqy, kärhanada çygyrlı sipurguşlaryň bir gezi günüň dowamyny ortaça 27-28 müň samsy. Polietilen torbalaryň bolsa 1,5 müň tonus taýarlanýar. Çygyrlı sipurguşlary öndürmekligi üçin ýanmaç çeşmetiniň arasylynyň suwunyň peýda diye Kerrxada önürüleyyen şvrı puruşlar için leyyen yakımda ilk serjimadalar varsaağı oların geçkinlik xaləri öğrilmünü eterriye. Polisleyyen torvaların yokor hiil derecesinde bu önümlürün günlülük buyurmalar esaafında müştörllön gün sahin artmağına getiryenn Təşkilil xuz krxnassini önürleyyen yokor hili önümddür aşqavan şəkarına kim de'lanttler de Kerxanada K yokor hili önümllerinn Bu Günermellerin iخلatlarynyň wekmetleriniň kimsiz ýerine düşýändiginiň aýdyň şahady bolýar. Häder kuwatdy kerxanada iç günermelleriniň onun...